Sýomkada. Daway jan. Täze klip. Daway. Daway. Naş režissýor. Ine dostlar, ýene-de biz sýomkada. Ýadamyzok, hemişekiler ýaly. Ahaý, bu owadanlygyna serediň-ä gülleriň dostlar. Karoçe, sýomkamyz dowam edýär, oglanlar işleýär. Kimler düşýär bu klipde diýip. Nirä geldiň? Tarzanla jeňňeliň içinden. Dostlar nesip bolsa, ýaňky aýdyşym ýaly hekka, nokka, at duşi klip bolmaly-da inşallah. Ine. Mähriban adamlar, hemmäňize salowmaleýkim. Tüweleme. Ýaz ýagyş diýilýär-ä. Ýene dam-dam. Artyrma-da bereket goşulsyn. Mübärek Remezan aýynda hemme edýän ýagşy dileglerimiz kabul bolsun. Ýagyş ýagyp durka dileg etseň, hasam kabul bolýar diýýär. Onda-da Remezan aýy. Amin. Gowy aýdym ýazdyk. Nesip edende şowly bolsun. Hawa, Aýdymuhammetjan, ine Remezan barada bilelikde nesip edenden ýakyn günlerde şu gün goýarsyň-a şu gün ertire nesip bolsa. Biz söýgi bilen elmydama Remezana garaşýas. Ol bir aýyň keremini on bir aýa çalyşman diýýär. Elhamdulillah. Janyňyz sag bolsun, parahat ýurdumyzyň dowamaty dowam bolsun. Seret-ä gowy howa. Baý bagt howa. Raz, dva, tri, daway. Gaty öňe. Onda nädip bolýaňy? Ikilik alardyň. Bolaç. Olmy? Gerek biz bultlaryň içinde gezip Bu diýdik näme bilýäň? Ak ýol içýäň, bultlara ýol ýasaýar. Ak ýol iň arassa suwdur. Eýwa, bu bolmasa şeýtdi goýa şeýle. Şeýle eliň. Makara. Giden ýerinden getirer. Boldumy? Ýakynyma gelme diýen, burnum uly görünýär diýen. Bar git şu taýdan. Men wideo alýan wa. Seret bratişka seret. Näçe adam alyp barýar? Seret bu. Ey! Zasadada ýatyn. Görjekmi? Öylece öylece. Korkyan beni öyle. Hadýoma itikläp çykaryp barýarlar ol. Uý. Aý, öňünden bir gaçyň. Bäşim daýy. Eý, baý sen nire ylgamak nire? Gowy, jan sagma. Etmeýäniňi edip näme işläp ýörsüň? Horlanjak bolýaň. Horlanjak bolýanam men mala talant şou gepleşik açyp otyryn-a. Azajyk bir figura geläýin diýdim daýza. Şeýlemi? Hawa. Talant şouň näme üýtgeşik aýratynlygy bar muň? Eý, bizde aýratynlygy bar-a, bir-a ýaşda tapawudy ýok, ograniçeniýa ýok. Sen iki ýaşyňda bol, alty ýaşyňda bol, 70 ýaşyňda bol. Talandyň bolsa bolýar. Lýuboý talant. Gurluşyk edýän gurluşyk Hawa. Aşýan aşýar, tans edýän tans edýär, artistçilik. Hawa, hawa. Talandyň bolsa görkezilýär. Görkezibermeli, hawa. Boldy, ine liçkadan maňa ýazýanlar bar. Aha. Agamjan talandym bar, seň bilen çykyş edip bolmazmy, eýle. Ine size pursat, ine size şans. Sypdyrmaň bäşimi. Salam mähriban joralar. Men öňem siz bilen birnäçe Özüm gyzyklandyrýan soraglar bilen ýüzlendim sizem kommentariýa ýazyp jogap berdiňizde men ýenedem bir zat sorasym gelýädä sizden. Adamda bir sany dost bolmaly. Meň pikirimçe. Hakyky dost. Şol mysal üçin gaýyn bilen gelin jora bolup bilermi? Ýa-da ogul bilen atasy dost bolup bilermi? Ýa-da ejesi bilen gyzy jora bolup bilermi? Şularyň haýsy dogrudyr öýtýäňiz? Indi şeýleräk sözem aýdylýar-da, doganym bolsun, doganym dostum bolsunam diýilýär. Indi siz nähili pikir etýäňiz? Adamyň ýeke dosty bolmaly, şo kim bolup biler? Men sizden gowy kommentariýalara garaşýan. Joralar, uýalar, eneler, dogan garyndaşlar, dost ýarlar. Garaşýan. Salam mähriban ildeşler, salam mähriban muşdaklar, salam tiktok söýüjiler. Janyňyz sag bolsun, öý ojagyňyz abadan bolsun. Men täzelikde tiktok sahypamy açdym, şol tiktok sahypama goşulmagyňyzy haýyş edýän, aktiw wideolar ýükläp durarys nesip bolsa. Laýklar basyň. Agza boluň, kommentariýalar ýazyp öz pikirleriňizi paýlaşyň. Şeýle hem Instagram sahypamy 2 ýyl bäri özüm giribilmedim, ýöredilmedim bir sebäplere görä. Indi Instagram sahypamam, TikTok sahypamam, YouTube kanalymam özüm ýöredýändir. Şony ýatladýan. Haýyş edýän goşulyň, agza boluň, begendirin. Bizem sizi nesip bolsa aktiw wideolar bilen, täzelikler bilen begendirip durarys. Şeýle hem ýene bir zady belläp geçesim gelýär. TikTokda Murik diýip çykýandyr. Oňa muňa diss atýan bir oglan bardyr tiktogyň müjewüri şol oglan. Men şoňa tiktogyň müjewüri diýýän. Şoň üçin Murik bile bir täze gepleşik ýazdyk. Şol gepleşigem görüň. Bizä gyzykly gördük. Belki sizem halarsyňyz. Pikirleriňizi ýazyň. Özüňiz paýlaşyň. Hawa dostlaryňyza doganlaryňyza paýlaşyň. Niçek haýyşym agza boluň. Täze aktiw wideolar size nesip bolsa hödürläp duraryn, begendirip duraryn. Janyňyz sag bolsun, öý ojagyňyz abadan, maşgalaňyz abadan bolsun, hemme işleriňiz rowaç bolsun, esasy zadam janyňyz sag bolsun. Köp sag boluň. Ne plaç, ne plaç! Sweçka-da meni dünýä getirdiň. Şoň üçin eden azatlygyňa minnetdar. Ýöne seni gül bilen gutlasym geldi, ýöne gülüm bilemok nirededigini. 30 ýyllap meni dünýä getirdiň, ýaşatdyň. Ýene meni bir ullakan iki sany zenan meni şu aýagymyň üstünde dim-dik durmany öwretdiler durmuşda. Biri ejemjan meni dünýä getirip kemala ýetişdirdi. Ondan soňam 17 ýaşymdadym men durmuşa çykamda. Ýekeje gyz diýerdim, ýöne meň ýekeligimi bildirmedi. Maňa gaýynene däl, eje bolup meni garşy aldyň. Ýalňyşymy, dogrymy arkamda elmydama dim-dik bolup durduň. Aýnuli plaç Men goraýjy melegim, siz bilen wepa. Saňa ýeke-täk balamy ýetişdirip berdim. Saňa minnetdar. Sebäbi seň ýetişdiren balaň bilen men bagtly durmuşda. Allajan ömrüň uzak bolsun. Siziň ýagty dilekleriňizi elmydama Men siz bilen bar. Meň dünýädäki iki sanak melegim siziň dogalaryňyz bilen aýagymyň üstünde. Mähribanym. Siziň güler ýüzüňiz solmasyn. Men siz bilen bagtly. Maňa şu zenan gaýynene bolmady hiç haçan. Üç gyzym bar diýdi, dördülenji gyzym diýip kabul etdi meni. Sag bol köp köp görmäli tolgun.